Gaýnap duran gaharymy ýer bilen ýegsan eýleýän seň adyňy eşidemde. Allatagalam sen ýeke-täksiň sen beýiksiň. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh. 23-nji ýyl gidip barýar, 24-nji ýyl geldi. Uje täze ýyl täze akyl, pikir, güýç, kuwwat bilen diňe iş öňe. Dört sany nesip edenden uly işiň gowy başyny tutduk. Gelýän ýylda diňe synaga başlaly. Çapydym çap, çapydym çapda, wobşem gidip otyr. Nesip bolsa täze gowy-gowy wideolar, reklamalar, işler, ideýalar, demirmiň, gyzylmyň, matamy, jinsi, tekstil, poliproplen, polietileni, nefteproduktlaryň hemme görnüşini arky 70 11 66 ertir namazyndan tä ýassy namazyna çenli telefon açykdyr. Hemmäňiz janyňyza gowy serediň, berегите себя, daý bog zdarowýa. Allajan şol sanda bizem boýewoý iş üstünde. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar, damy gospoda, uwažaýmy lýudi. Bu gün altynjy güni, bu gün ýigitlere moşny tamdyrlama bişirjek. Olam göräýdä. Ol bişirilýän nahar gaty üýtgeşik bolýar. Nesip edende men bu agalarym gelýär, oňa normalnyja tamdyrlamany ýokary diwizionda edip bişirýän. Häzir bu barada näme etlemem taýynjak bu. Ýa bismillahirrahmanirrahim. Iç ýagjygym, iç ýag, iç ýag hökman aşagynda durmaly. Hökmany ýagdaýda ýokary derejede iç ýagyny aşagyna. Ilki bilen aşakda esasy gapyrgaň iç ýüzüni ýazmaly hökman. Sebäbi näme üçin? Gyzgyn aşakdan urýar. Hökman gapyrgaň nemesi. Indi bärde yzky aýagy atýan. Ilki ýaşajyk moşny çebiş şagaş 15 kilejik. Boldy bu jaş çebişim. Onam kak položnje goýýan näjiklerini. Bu tamdyrlama, bu ýigitleriň naharyny bar-a, gaty üýtgeşik etmeli. Oňurgam hökman duraýmaly. Bärde-de marnokajygym ýetdi. Bagyr öýkenjigim bul pol silikon atýan muny. Böwrejigim, böwregim, böwregim. Şo näzikge bulam oý mama oňurgana atmaly. Indi närden muny çekýän? Indi bu jaş ýerde limonjyk näme etmeli? Hökmany ýagdaýda gerek. Oý mama. Takoýa. Limon muny tagamyny gaty çebişar gowy edýär. Taşlygyny gowy edýär anarbaşy. Öz nemejigine bişmeli däl bu zatlar. Ýagy aşa basýan. Oý mama. Munam ýigitlerem agam altynjy gün näme atarýas diýen soragy öňüme goýdy. Altynjy gün gelsin, ondan näme atýanyny görersiňiz diýdim, diýşim ýaly. Altynjy günümizem geldi. Normalnyja menem atyp otyryn. Limonlar hökman limon hökman ýetäýmeli. Bu hemme taraplaýyn limony çotky bolmaly. Oý mama. Nätdiler? Indi et sogansyz bolýan däl. Soganam hökman atylaýmaly. Eti sogansyz göz öňüne getirmek mümkin däl. Pyçagam gaty ýiti. O zatlary hem göz öňünde tutýar. Moşunja sowaljagany ataý. Oglum nätdi şu şeýle? Ýüzüp otyr. Sogan ýapan etler açylaýmaly. Ataý. Indi gara burçlugym hökman. Azja goýmaly da zatlar. Gyzyl burjumy? Oý mama. Indi bolsa bol bol duz bol. Normal. Et duzy hökman bolar. Indi Uzaş ýüzlen gahar hökman näme etmeli? Moşny. Gidip otyr. Ýapaý näme? Ters duruna salgany. Aslynda salgany Şeýle tutmalydym. Şunda dogry kesýärdim bäri. Glaza ýes, ýazyk ýes. Ine. Muny şeýleräk edeliň. Çekýär. Sermeýär sebäbi. Indi nädýär? Nätdi? Daş boldy. Hany, aldym. Mo çebişi moşny, çebişe söz ýok. Hany indi göz daşyny ýatyraýaly. Görelim newazmona. Takoý Ya Allah'ım. Ene. Hemme zat normal. Salam aleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuhu aziz adamlar, hanımlar ve cenaplar, dami gospoda, уважаемые люди. Elmydama nastreniýaň moşny bolsa, işiňem moşny bolýar. Ýöne gynanana gynansaň, begenene begenseň, 360 gradus aýlanýan çarh-pelek dünýäsinde başga näme gerek saňa? Hemme zat normal. Salam aleýkum.